9. dinden çıkarıyan vatnama. Men i'taqada anna ba'dan nasi yas'uhu al-khuruj an şeriati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kema vasi'al Khidra al-khuruj an şeriati Musa aleyhisselam fehuve kafirun. 9. naqid dinden çıkarıyanlar kim nama irtiqad etse şeyle fikir ve törfe kellesin ne diye. Khidr aleyhisselamın Musa'nın şeriatine girmeyişi yalak Muhammed ümmatından kâvr adamlar istese peygamberimizin şeriatına nama girmen bilyadiyse şol adam nama kafir oluyor. Yani Khidr aleyhisselamın Musa aleyhisselam duşuşu ya doğru değil mi? Duşuşsa da nama Khidr Musa'nın dinine girmedi. İnne bu öğrenen şu Khidr'la Musa'nın kıssasını delil tutun nama diye menem diye isteseme Resulullah'ın dinine giriyen istemesem giremem diye. Ya da giren adam nama diye isteseme buyuran zatlarını hem besin tutuyan istemesem tutamak diye. Edir şoň adam qaytaran zatlar isteyen zatından qaytyan istemedik zatından qaydamak diye düşünün. Bulan men ihtiyarım diye. Hıdra Musa'nın şeriatından çıkmakla ruhsat berilen olsa maňa ya da oňa ya da plan pira plan sopadan ama Muhammed peygamberin şeriatını istemese tutman bilýär. Çıkasa gelse çıkıbilýär diye pikir etse, ha? Ve delilden Hıdr'dan Musa'nın kısan delil etse murted, dinden çıkýar. Lakin sop tarikatda da şunga düşünceler var. Düşündüňmi? Peygamber kim üçin? Akmaklar üçin yani. Düşündüňmi? Ama adamlar üçin yani. Emma bir hakikada tarikada düşünen adamlar bir Resulullah'ın şeriatına nama mataç dälliýärler. Enne nama diye men ajaza li ahadin açıklamada bu. Men ajaza li ahadin en yahruca an şeriati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kim ajaza yani icaze vardır yani caizdir öyle. Ursat vardır öyle fikir etse. Ha? Ya birine ursat berse nama Muhammed peygamberin şeriatından çıkmaklığı. Nama şol adam dininden çıkar. Ne için? Muhammed peygamberin aleyhissalatu vesselam'ın dininden çıkmaklığı nama ursat badin kafir bolýar. Sebäp isen lianna Allah ba'atha Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ila an-nasi kaffatan. Peygamberimiz belli bir gatlaga, belli bir tira, belli bir ýurda gurdulan adam däl. Peygamberimiz ila an-nasi kaffatan. Arabına, acamına, ağına, garasına, orfuna, türkmenine, bağırfına, bayına, garibine, milletine, gatlığına, yurduna, yaşına garamazdan näme adamların hemmesine uğradılan peygamber. Şoň üçin kime adam diýilýän bolsa hiç bir adama Resulullah'ın şeriatına näme girme, istese girme, yani giren soňra istese näme tutman bilýär diýilen zat ýok. İstesen istemeden girmeli, giren soňra tutmaly. Düşündüňmi? Tayyib. Näme ve awjaba ta'atahu alal alamin. Ve şoň alam alem jahana Allah Taala wajib etdi Resulullah näme boyun bolmaklygy. Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Ben seni näme uğratmadım, men seni uğrattım diye rahmet edip alem jahana diye. Resulullah näme Allah tarapyn şul aleme näme rahmet edip peşkeş verilen peygamber. Alem jahana rahmet bilen geldi bilen peygamber. Şoň üçin alem jahanyň hemmesine insana jynsyna näme Resulullah boyun bolmaklygy wajib. Yana Saba surasının 28. ayetinde ve ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi beşira ve nadira diye. Men seni näme seni uğratdyk diye adamdan kaffe hemmesine näme boşlukçy iman edene we näme älälenlerji gorkudyjy nedir näme kafir bolana näme şoňalyk peýgamberi de uğratdyk diye. Resulullah boşluğa cenneti Allah'ın arzalyny kim ona iman etse we gorkudyja älälenlerje näme kafir bolup ona iman etmedi näme Allah'ın gazabyny dowdakundy. Şoň üçin näme A'raf surasının 58. ayetinde de näme diýär Allah Taala kul ya eyyuhan nasi kul ya eyyuhan nasu inni rasulullah ileykum jemi'an aytdi. Zarat diye adamlar içinde hemmesine yüzden ey adamlar diýdi. Görýär ya eyyuhan nas diýenler. Ya eyyuhal muslimun ya eyyuhal mu'minun nidirmedi ey adamlar araba ajamy musulmana kafir ınsı cinsi. Barýyňa da men näme şübhesiz Allah'dan rasul edip uğradylan näme peygamberdir diye. Peygamberdir diýip aýtdy. Rasulullah da diýdi şonu. Jar etdi. Şundan soň näme Rasulullah näme iman etmesizlige çare ýok, ursat ýok. Hukman näme iman etmeli. Tayyib bu çakyrykdan, bu jardan soň femen lem yestecib lir-rasul ve yettabi hada rasul kim näme yestecib jogap bermedi Rasulullah'ın bu da'watyna we näme yettabi itaat etmedi, eýermedi bu peýgambere fe huwa kafir. Ol adam kafir. Sewa cehütden bolsun, hristiýandan bolsun, otparadan bolsun, kafir hemmesi. Ha? Cehitler näme Musa peýgambere uýa bolanam näme asly dini asmanyň gelen hristiýanlar näme İsa peýgambere uýa asly dini asmanyň gelen diýen
hücceti alınmalılar. Şulara inanmadım, iman etmedim, eğermedim peygamberime bari näme kafir bolýar. لأنه ببعثته أوجب الله طاعته واتباعه. Sebäpden Allah Taala ببعثته şu peygamber uğratmaklığı bilen wajib etdi Allah Yevreýe, Hristiýana hemmetine ona taat etmeklige, ona eýermeklige. Şu peygamberin uğradylmaklygy bilen olan dinler bozuldy. Şunuňmy? İslam dini öňkü peygamberlerin hemme dinini näme bozdy. ومن كان على دين اليهودية والنصرانية إن نام رسول الله gelenden soň kim Yevreýlerin dinine ya Hristiýanlaryň dinine gelip beronan bolsa näme فإنه قد نسخ ثلاثا olan dini inne näme bebeğeti sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin uğradylmaklygy bilen näme bozuldy, nesk edildi. Olan dininden da almady. Şoň üçin näme fela yasau ahadan an yakhruja an ta'atihi. Şoň üçin hiç kime näme urfat ýok Rasulullah'ın taatından çıkmaklyga, ya şeriatından çıkmaklyga. Amma khurujul Hızr an ta'ati Musa, amma Hızr'ın Musa'nın taatından çıkmaklygyna näme sebäpler bardy? Bu delil peygamber dininden çıkýany delil bolup ýanak. Näme üçin? Sebäp isen Musa aleyhisselam fe Musa lam yusil ila Hızr. Musa aleyhisselam näme Hızr'a tawradylan peygamber däl. Öňkü peygamberler diňe öz milletine, öz kowmuny uğradylýar. Amma bizim peygamberler hemme millete, hemme kowma uğradylýar. Musa Hızr näme Musa ýurdundan hem däl milletinden hem däl. Şoň üçin Hızr'a Musa iman etmeklik, Hızr'a Musa dinine girmeklik şert däl. Näme üçin? Hızr aslan Musa aleyhisselam aslan näme Hızr'a uğradylmady. Lianna risalete Musa hasatan be beni İsrail. Musa aleyhisselam'ın näme dini diňe İsrail ogullarına diýär. Yevreý ogullar üçin uğradylan näme? Yaqub aleyhisselam'ın ogulları üçin, Yevreýler üçin uğradylan peygamberdi. Näme diýär Saf surasynyň 5-nji aýatyna? "Wa iz qala Musa li qawmihi" Asanna Musa aýtdy diýär öz kowmuna: "Ya qawmi, ey kowmum, lima tu'zunani?" Näme üçin siz maňa ediyet berýäňiz? Musa kowm Musa aleyhisselam ediyet berenler. Köpüse iman etmedikler, köpüse dinini tutmadıklar. Sonra Musa aleyhisselam kowmuna ýüzlenip: "Ey kowmum, lima tu'zunani?" diýär. Näme üçin siz maňa ediyet berýäňiz diýär. "Wa qad alimtum wa öýdüňizden bilýäňiz diýär, şeksiz şüphesiz enni Rasulullah ileykum. Meniň Allah tarapyn diňe size peygamber uğradylanymy" diýär. Musa aleyhisselam diňe öz kowmuna uğradylan. Bular birinji bilen näme? Ýanky Hızr bilen Musa'nın kıssasyny delil tutmaýanlara näme delil bolmaýanlygyna. Birinji delil bolmaýanlygyna näme? Hızr Musa'nın näme kowmundan näle we Musa Hızr'ın kowmuna Hızr'a uğradylan däli. Ferisalatu Musa aleyhisselam li bani İsrail. Musa peygamberliği bani İsrail'e de Yevreylere uğradylan dinni. Ma hiye ammatun li jemi'in nas. Hemme adamlar üçin näli. Şoň üçin Hızr aleyhisselam näme kana ala ibadetin lillah. Hızr aleyhisselam näme Allah ibadet edip berdi, yani müşrik däldi ol üçin. Musulmanny. Allah ibadetine gelip beran adamlar. Şoň üçin kimde kim muvahhid bolsa, Allah'ın birlap, Allah dürüst şekilde ibadet edip beran bolsa, oňa näme Musa'nın dinine girmek şertler. Bu öýdem näme dürüst dinine, dürüst akidede gelip beran adam diýip. Taýip. Wa ihtilaful ulema fil Hızr. Soňra mena bir mesele bardy. Ulamalar ihtilaf etdi. Hızr aslında peygamber mi, peygamber däl. Ya da Türkmenler aýtjana bir atamy ya dana barmy? Şunuňmy? Hakykatdan hem hel huwa nabiy aw rajulun salih ala qawlin. القول الأول أنه نبي يعني şeýle bir qawl we dogry tamşy. Näme? Hızr aleyhisselam peygamber bolan. Şunuňmy? Hızr aleyhisselam peygamber bolan. Lekin oňa da wahy gelen, eden zatlara wahy esasynda eden. Wahy da diňe peygamberlere gelýär. Näme ennehu nebiyyun. Bir topar alimler, birinji mezhep alimler näme de Hızr aleyhisselam öýdem Türkmenler aýtýarlar. Ata ya näme dana we dal Hızr atan öýdem peygamber bolan. Näme üçin? Ennehu amila eşya. Şeýle bir zatlar var közü Musa'nın önüne la tekunu illa mu'cize. Onun eden zatlar mucize hataplamasa. Adatda nasıl zatlar hataplamasa başga hataplap bolanokdy. Taýip mucize de kime berilýär? Diňe peygamberlere berilýär. Taýip onun eden zatlar nämedi? Olara kömek eden sagdyn näme gelip bir gämin deşmekligi. Harquhu lis-safinati. Hızr aleyhisselam näme gelip bir näme gämin deşýär. Soň bir oglanyň näme zabhuhul walad. Bir oglanyň näme damagyny salýar Hızr aleyhisselam. Soň näme etýär? Wa mislu iqamati al-jidar alladhi yurid an yanqad. Tabar näme iqama dikeltdi diýär bir haýaty. Yurid an yanqad. Yıkıljak bolýan bir haýaty gelip dikeltdi. Geçip barýaka bir haýat görýär. Yıkıljak, yumuljak bolýan. Hızr aleyhisselam gelip näme dikeltýär bunu. Hadihi umurun mu'cize. Yani Hızr aleyhisselam eden zatlar hemmesi mu'cize. Allah tarafından, Allah buyruğu esasından, vahiy esasından edilen zatlar. Liannaha mebniyetun ala eşyan mugayyebe. Ne için Allah tarafından dedik? Yani eden zatlar, ne gayb zatlar. Ne için gâmin deşti?
Ya bir oğlanın damağını sallı, ya bir yıkılacak bolup duram näme haýyty dikeldi. Bu zatlar almy bir de gaýyp zaten mucize bolýar. Wal mu'jizatu la takun illa li nabiy ve mu'jizatu näme peygamberlere berilýär. Tayyib ve aslu kıssatı Musa ma'al Hıdır. İnne aslı kıssa näme? Kıssan aslı näme Musa bilen Hıdır'ın? Aslı kıssa näme dey enne Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam näme bir gün hutbet ya Beni İsrail'in arasında. Wagt etýär, hutbet etýär. Şeýle bir näme güýçli derejede öwüt nesihatlar berýär. Şonda bundan adamdan bir ajaplanýar. Musa aleyhisselam ilmina, wagdyna. Şonda sorak näme diýär? Hal hunaka a'lamu minhu? Yani Musa aleyhisselam'dan aňarda şu wagt yerin ýüzünde ilmli adam barmy diýär. Şonda Musa aleyhisselam näme diýär? Faqala la diýär. Ýok diýär. Musa aleyhisselam Allah bilen guruluşyp bilen peýgamber, oňa kitap berdi. Bu soralar näme pikir etýär? Allah maňa aýtmady, habar bermedi. Menden aňarda oň bilen guruluşyp näme? Ilmli bardygyny. Şonu ýok diýär. Şonu Allah Taala näme etýär? Fa awha Allahu ileyhi. Wahy aýtýar peýgamber. Allah Taala Musa aleyhisselam wahy uğradyp näme di enne hunaka abdan fi ardı kaza ve kaza indehu min al-ilmi ma laysa indaka. Musa sen ýalňyşdyň diýär. Plan ýerde diýär, sen bilmeýän zatdan bilýän bir gulum bar diýär. Şonda Musa aleyhisselam näme? Allah'dan dilek etdiýär, men işaret et, gorko şol adam tapaýyn diýär. Allah Taala talgy berýär, plan et baranda taparsyň diýär. Şonda gitýär Musa asly özi gada ulanmak üçin gitýär, Hıdır'ın atan ýanyna giden. Musa asly özi gidenini bilmeýän zadyny bilmek üçin näme Hıdır'ı gözläp giden asly Musa'nyň. Emma sen näme gelin peýgamberin dinine. Şunu sen giýrenden çykmana sen hakyň ýok. Şeýdi ber nämet ýa bar ýa. Ve iz qala Musa li fatahu la abraha hatta ablaga majma' al-bahrayn aw amdiya huquba diýär. Musa aleyhisselam gaptany alyp giden ýaş oglanyna bu kömekçilik gitýär. Olam Nun ibn Yusha bolan şol oglan. Sen olam peýgamber bolýar. Gaptany alyp giden näme Nun ibn Yusha olam sen peýgamber bolýar. Şoňa nämet ýa la abraha hatta ablaga majma' al-bahrayn aw amdiya huquba. Ya näme giderni ata iki deňeden birleşýän ýerine ýetýänsem ýa-da amdy huquba ýa-da köp ýol ýörýänsem giderni şonu tapýansam gaýtman ýa-da. Şeýde misafira safar etýär felemma balaga majma'a beynihima ila ahiri. Tamam näme şo diýilýän ýere baran soň diýär fe wajada 'abdan min ibadina. Şo taýda näme bilen şo gulumyz tapdy diýär Allah Taala. Hıdır aleyhisselam tapdy diýär. Ataynahu rahmeten min indina. Oňa bir näme özümizden bir rahmet beripdik diýär. وعلمناه من لدنا علما وأغلمضن علما وردبتك أموديا قال له موسى شأن موسى عليه السلام خضرنا مدي هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت شيئا ورثقت بردن هل أتبعك سن إذا قد اشتن بولور مدي نعم ما أغرثتن سلام نعم فانا أغرثلن حق ذاتلر دي من بلنا يانضاتم سن باركان شأن أغرثتن إجازة بردن إذا قد اشتن دي نعم كم جين الشيء لك إذا كان سورة 60-66 ayetler ila ahir kıssa. Kıssan sonuna şen şu taýda bar. Näme diýär Allah Taala? Ustad ýatlady Kehf suratynda. Asly kıssan. Olam näme Hıdır ma huwa min ummati Musa. Hıdır aleyhisselam Musa ummatyndan näli. Näme üçin li anna Musa aleyhisselam lam yub'at ila an-nas kafatan. Musa hem adamlara uğratmanny. Hıdyr'a gidip gözläp tapana Musa öldü diýär. Beýdide oglanyna düşünmän Hıdır Musa'dan afdal bolanlar aýtmän. Ýa Musa Hıdır'dan afdal. Düşündiňmi? Ýöne Hıdır'da da näme kâvir ilimler vardı. Şu ilimlerin dinle näme Musa aleyhisselam yok. Emma Hıdır aleyhisselam, emma Musa aleyhisselam Hıdır'dan afdal. Şunmy? Tayyib. Felizalika wasi'a al-khuruj. Şoň şey näme Hıdır Musa'nın kowmynyň bolmany üçin we Musa da dinle has aýatyny öz kowmyna uradylan üçin näme Hıdır aleyhisselam näme Musa'nın şeriatyna girmesizlige hak berildi. Emma Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme fe innehu meb'ûsun ilen-nâs kâffe. Emma bizim peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uğradylan peýgamber näme adamdan hemmesine deň derejede. Şoň üçin näme fela yasa' näme ursat berilmeýär hiç kete çykmaklyk onuň şeriatyndan. Indi kimde kim näme şey diýänem bolsa näme ýalňyş ýa. Indi şu daýdan wagtymyzda näme gaýtargy bar sowapulary. Käbir sowapulary näme diýär? Yaz'umun öýler şu itiqad etýärler. Ennehum yasiluna ila halatin. Olar bir ibadet edip bir derejeye yetýärmişler. Yasiluna ila halatin bir halata bir ahwalata yetýärmişler. Sowaplar şu halata yetenlerine, şu derejeye yetenlerine näme leysu bihajetin ila ittiba'ir rasul. Näme peýgambere eýermeklikden, onuň sünnetini tutmaklykdan näme urs gaçýarmyş. Sünnet tutmaklyk olaň boýnundan, Rasul'a eýermeklik olaň boýnundan gaçýarmyşlar. Düşündiňmi? Näme üçin? Eýam olar o derejeye yetenlerine gönümel Allah'dan alýarmyşlar. Düşündiňmi? Ve ennehum ya'khuduna anillahi mubasharatan. Gönümel
Allah'dan alyamışlar, peygamberden alana atmışlar. Düşünün. Şoň şun soaplar näme diýerler? Haddeseni Rabbi an kalbi diýerler. Şoň şun ulamalar näme diýer? Soaplar bilen düşünşip bolan ok diýer. Soaplar bilen delilleşip bolan ok diýer. Sen qala Allah diýen, sen näme bir zat diýende ayet aýtýan, bir zat diýende sünnetten hadis getirýän. Ya ulamalar sözüni getirýän, soap sen dinleýä. Soap sen Rasulullah'ın sünnetini tutan ok. Allah näme buyuruşýar awad edilen ok. Sen delilin näme diýsen, sen näme diýer? Tesbihiniz Allah haddeseni Rabbi an kalbi diye. Bana Rabbim yüreğime koydu diye. Neden gurlaşıyor ondan olanlar? Men Rabbim yüreğime koydum diye. Yatırdım, düyüş gördüm diye. Nerede davalaşa? Şunu nerede davalaşa? Şoň Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah atati näme diýerken bu bidgatçylar nerede delilleşecek diýerken. Antara kıssasydan Buhardan bir hadis aýtsam, hadis Haýsy peygamberiniň agdyndan çykdy. Haýsam Antaraň agdyndan çykdy. Şoň tapadyň bilen aklady. Antara kim? İslamdan öň jahiliyetde ölen bir näme kafir şahir. Öňe türkmeniň göýreglisy bolsa, araplaň bir göýreglisy bolan. Öňe kafir bolan. Merdana şahirana ýigit bolan. Şunuňmy? Agdyndan gow sözler çykan, boşluklar çykan. Şunuňmy? Nädip bidgatçylar bilen soaplar bilen dawa eden delilleşeýine olala. Owadan Antara agdyndan çykar bir goşgyna gaptanyň Sahih Buhardan näme Rasulullah bir hadisini aýtsam, haýsy peýgamberiň sözü, haýsy kafir Antara şahyryň sözü diýe. Şoň tapawyny bilen aklar. Nädip dawalaşak diýe. Edil şoň mana bilen ýurdumda şoň mana gutordular ilahi islat bilen aklar. Gurlaýan haýsy Allah'ın sözü, haýsy peýgamberiň sözü, haýsy alamyň sözü. Düşünen aklar ya da haýsy bir kan akmak ateist, komünist dinin näme düşmanyň sözü. Allah'ın düşmanynyň sözü bilen Allah'ın sözüni tapawutdan bilmeýän adamlar näde dawalaşyk? Näde delilleşek? Olar dine öwrenmeli, dinlerine girmeli. Rasulullah'ın sünnetlerine öwrenmeli, alimlaryň kitaplaryny almaly dini. Şunuňyzmy? Näme diýe şolara näme gaýtarylar diýe. Näme diýe ýa-ni we yaqulun ýene soaplar näme diýerler? Enna rusula innama hum lil awam. Peygamber kim üçin? Olsa peygamberden alman. O näýlek boýla bolýar. Olar näme diýer? Peygamberlerden amlar alman. Am kim sowgasyz, bilimsiz. Näme? Am kim soapy bolmady. Olaň tarykatyna gol bermedik adamlar am hasapdan. Sen Kur'any ýatdan bil tefsirini bil. Milyard hadisi ýatdan bil. İslam alimlarynyň hemmesini kitabyny oku. Bir soap tarykada gol bermedin, olaň düşünjesine sen biýsowar. Şunuňmy? Olar näme diýe? Peygamber näme nadanlar üçin, amlar üçin. Emmel khas fela yahtajun ila rusul. Emma biz ýalak bir aýratyn bir derejeye ýeten adamlar näme? Peygamberlere mätäşler, peygamberlere mätäşlik çeken aklar diýen näme üçin? Täsem olar gönümel Allah'ın tanap gönümel Allah'a ýetýärmişler. Şunuňmy? Ve ya'khuduna anillahi mubasharatan ve gönümel Allah'dan alýarmışlar. Hada ma alayhi gulatus sufiyye. Soapulon ötüp näme ýeten derejeler. Öten soapulon. Derecesinden öten soapulon näme diýen zatlary. Bular bar kafir. Şoň şuna näme ennehum yasiluna ila halatin olar bir dereje ýeten näme yestaghnuna anir rasul. Peygambere mätäşlik çeken akmışlar we şeýle onuň şeriatyndan çykýarmışlar. Şoň şu bir gadan malimlaryň biri näme Afrikan jengerliklerine bir soap bir boldy diýer. Ona muritleri, ona gol verenler näme? O aşırın saat 1 kilometre eken, emedekler gelmeli. Emedekler gelýärler diýer. Gelmem elini ayağına oşaýarlar diýer. Ölüm haç mevsiminde şeýtdir diýer. Hemme sünni musulmanlar hajar aýtýar, ona gol veren soaplar muritlerim şoň öýüne haj etýärmiş. Baryp soratdylar. O Rasulullah haj farz etdi. Sen peýgambere uýanmak, sünnetini tutmak, haja gaýdanmakmy diýdi. Näme? Men musulman ýöne Rasulullah men mätäş musulmandan diýdi. Näme üçin diýlenler? Ol 40 ýaşynda Allah awal edip başlady diýdi. Emma ejem aýdardy men enemin garnynda kalnama. Subhanallah, alhamdulillah zikr ederek enim diýdi. Men enemin garnynda Allah awal edip başladym diýdi. Emma ol 40 ýaşyndan soň başlady. Şoň üçin men onuň ýolsy bilen Allah awal etmekle mätäşel, men Allahmy ondan gowtanaýan diýdi. Öýdem İslam dawat etdi. Öýdem şoň owazyň hemmesi öýdem näme İslama ýön koýarlar. Şeyde ben ama tevhide düşmançılık etdiler, sünnete düşmançılık etdiler. Beden ýurtlamada edilýänler şu. Gurnazalar musulman diýerler. Nädip İslam'a düşmançılık etdiýärlerini bilenler. Muhammed peýgambere uýýas diýerler. Nädip Muhammed peýgamberin sünnetine düşmançılık etdiýärlerini bilenler. Şunuňmy? Joşun maqsum bilen diýerler hakdan Muhammed uýadymyz Kur'an'yr diýe. Gurnazalar lap çekip hemmesi bir agazda näme diýerler diýe?
haktır Muhammed, yani hak peygamber onu uyat. Uyadığımız Kur'an'dan çıkarmak diye. Ama iş yüzünü neferetten ama halal haram bilmezler, neme tapsa yutarlar diye. Ama iş yüzünü neferetten halal haram neme tapsa yutyalar diye. Bizim dinimizde şu halal mı? Bu bizim dinimizde haram mı? Peygamberin getiren adına halal mı, haram mı? Kur'an'da bu tevhid mi, bu şirk mi, ona zeretmeyeler diye. Ama gurluktan neme diye? Değiller haktır Muhammed uyadığımız Kur'an diye. Muhammed'in hakkına da nanaklar, Kur'an'a da uyanaklar. Komünist bar uyanaklar. Lenin'i hak sayanlar, komünist'i hak sayanlar, Stalin'i hak sayanlar. Ve şolan ama ellerden yazan komünistlerin kodeksini hak sayanlar. Ama Kur'an hadisi, Peygamber'in hak sayanaklar. Kur'an hadisi hak sayanmalılar. Hak sayanmalılar. Resulullah'ın hak sayanmalılar. Ne yapsın uyanaklar? Ne yapsın sünnete düşmançılık ettiyalar? Hükümete daralığına gelende neme din tutmalılarmış. Kâbirlerde namaz okumalılarmış. Sakal koy vermelilermiş. Cemiyetçiliklerde Kur'an okumalılarmış. Adamlar korkuyormuş. Hani sen haklısın? Hani Muhammed hak din hak diye oturuyorsun ha? Bar batıl yönü neme? Sade Müslümanları dinden kaytarmaklık için neme? Öz kafirliklerini, dine düşmançılık etyenlerini bildirmesizlik için neme? Balın içine neme? Zehir salıp veren adamdan etyenlerdir. Dinle neme? Ovadan gururlarlar, halka neme? Küfür veriyorlar, şirk veriyorlar. Ama din, tevhid, sünnet diyen neme? Her türlü töhmetlerle yirenler yalar. Onlar näme peygambere söýýärler. Onlar öwliýalaryň gabryn depeleýärler. Onlar näme sünnete uyanokmuşlar. Olan başda Kur'any barmış. Onlar İngilizden şüpýonmuş. Onlar din öýýärmişler. Wallahi bar töhmet. Bar töhmet. Näme diýerler? Onlar nämemiş gönümel Allah'dan alýarmışlar. Ve bir derece ayetlerden näme şeriatdan çykýarmışlar. Rasulullah mätäşlik çeken atmışlar. Çoğu şeyler näme sopulan içinde kâbirler var. Bu köpe bongalıkları. Namazda okanaklar, ağdan meklanaklar, hacem edenaklar. Näme üçin? Eýem ol Allah etmeklik üçin etmel dinini öýde ýapaýarmış. Peýgambere mätäşdirmiş. Emma näme bu sop tarikatyna gol vermedik, bir derece yetmedik. Namaz okamalmış, ağdı beklememiş, näme hac etmelmiş. Emma bulan derecesine yeten bu zatlar mätäşdirmişler. Şeydirim ve la ya'maluna bima jaa bihi rasul. Şeyden Resulullah'ın getiren zatlarına amal eden aklar. Näme üçin? Li'annahum khawas. Onlar näme? Aýretin adamlarmışlar. Ha, bir peýgambere mätäşdir, bir gönümel Allah ýetibilýär diýmişler. Allah Taala näme bunu alyp küfre çykarýan sözlerden bunu alyp itiqatlar kabul etmeklikden Allah öýüd gorasyn. El-aşiru.